Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan bağı betirip yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştıryan Watan habarlar gepleşimize başlayaz. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ahali vilayaty boýunça iş saparyny amala aşyryp, Sevtiň täze döwrewat merkeziniň gurulşygyny işleň ýagdaýy bilen tanışdy. Ýerden döwlet başçymyz 20 çörlük gurulşyk taslamatynyň durmuşa geçirilýän ýerine geldi. İrbilen hormatly prezidentimiz ahal vilayatyna iş saparyny amala aşyryp, vilayatyň täze döwrewat merkeziniň gurulşygyny alınıp bolýan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Häzir ahal vilayatynyň täze döwrewat merkeziniň gurulşygyny alınıp bolýan işleriň depkini barha artýar. Munyň özi arkada prezidentimiziň başyna başlan giýinme çörli şeher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänine şaýatlyk edýär. Tutuş yurdumuzda bolşýaly bitebitiň durmuş ykdysady ösüşiniň derejesem barha ýokurlanýar. Gurulşyk işlerine ýöňdewaji tehnologiýalaryň we iň gowy tejribäniň işiň ulanmagy, bina edilýän dürli maksatly deskalaryň döwrewap injamlaşdyrylmagy yurdumyzyň gurulşyk senagatynyň köpügürli kuwaty eýedigine şaýatlyk edýär. Bir ägir turu taslamanyň durmuşa geçirilmegine 2019-njy ýylyň aprelinde hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna badalga berildi. Täze döwrewap şekeriň gurulmagy Mehriban arkadağımızın durmuş iqtisadi adatyny üstünlikli amala aşyrmagyň ýoluny nowatdaky mühim edim alamatlandyrýar. Raýatlarymyzyň abadan durmuş üçin ähli zerur şertler döretmek şol siýasatyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz bir ýerde çağalar sagaldyş dikildiş merkeziniň gurulýan ýerine geldi. Yurdumyzyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň gurulýan deskalar direksiýasynyň ýol başçysy Oradow bir ýerde alınıp bolýan işler barada gasabat berdi. Çağalar sagaldyş dikildiş merkeziniň gurulmagy hormatly prezidentimiziň yurdumyzyň geljegi baradaky uly aladalarynyň biridir. Yurdumyzda çağalar olaryň saglygy barada kalada döwlet derejesinde uly üns merkezine saklanýar. Yurdumyzda maşgalany gollamak, ýeneniň we çağanyň saglygyny goramak, ýetip gelýän ýaş nesli terbiýelemek we olara bilim bermek babatynda toplumlaryň özgertmeler durmuşa geçirilýär. Şu maksatlardan oralanyp bagtly çağalygyň ýurdy we arzularyň hasyl bolýan ülkesi bolan garaşsyz watanymyzda döwlet adam çynlerden bilen çygar bilen dünýä ýollarına dolu alaýyk gelýän ähli amatlyklar bolan çağalar baglardyr tagaldyş merkezleri, orta mektepler iýligdirli gurulup ulanmagy berilýär. Munyň özi bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda her bir maşgalanyň awadan durmuşda ýaşamagyna, rewşin geljegimiz bolan mehriban körpelerimiziň aýratyn süýgi alada bilen gurşulyp alınmagyna hemde ýaş nesillerimiziň milli we umumy adamdat ruhy gymmatlyklary esasynda terbiýelenmegine gönükdirilen toplumlaryň özgertmelerimiziň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Mälim bolşýaly Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunlarlygy mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasy milli liderimiziň başlangyjy esasynda döredilip, bir karar döwletiň bagtyarlyk döwründe ýetip gelýän ýaş nesilleri durmuş taýdan gollamak, howunlarlygy mätäş şagalaryň saglygynyň dikildilmegine ýardam bermek, bagtyar durmuşda ýaşamagy hemde watany wepalyk, ruh belentlik, arasy ahlaklylyk, insanperwerlik, halallyk ýaly bilent insan käfiýetleriniň kemale gelmek üçin amatly şertler döretmäge gönükdirilendir. Howunlarlygy mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasy döredileli bäri inçeme haýyrly işler ýerine getirildi. Şol işleriň gatarına büýük gaznadan wilayatlaryň her bir etrawynyň hastahanalarynyň çağalar bölümleri üçin täze tiz kömek awtoroklaryň berilendigini, lukmançylyk operasiýasyny geçirmäge mätäş çağalary kömek edilendigini we beýlikleri ýatlamak ýakymlydyr. Arkadaky prezidentimiz bagtyar çağalygyň watan hökümine karar edilen Türkmenistanyny körpe nesilleriň sazyşykly ösmegi, amatly din jalmagy, dünýä ilmine çuňur aralaşmagy we çeper derejelik bilen meşgullanmaklar üçin döwlet derejesinde uly alada edilýändigini aýtdy. Şonuň bilen baglykda bir toplumda üpsün edilýän mümkinçilikler häzirki döwrüň özüň talaplaryna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bilent ruhyna alaýyk gelmelidir. Bir ýerde çağalaryň din jalmaklar üçin bolşýaly höwüde diýen hünärleriniň enliklerini ele almagyna ýardam berýän ähli zerur şertler döredilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu gurda degişli tawşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli deskalar gurulanyny we timarlaş işleri geçirilenini ýokary hilli serişdeler ulanmalydyr. Şol serişdeler ýurdumyzyň howa şertlerini, ekologiýa we halkymyzyň milli beýlik aýratynlyklaryny nazara almak bilen olaryň berkligi we amatlylygy gödüm tutulup seçilip almalydyr.
binaların we desgalaryň keşfine, içki bedegine, milli binagarlygyň ajaýyp täpleri bilen sazyşykda binagarlyk we bedik ulgamyna gadanlanan üstünlikler öz beýany tapmalylar. Munyň özi ýurdumyzda gurulýan desgalara aýratyn öwüşgün çaýa diýip hormatly prezidentimiz belledi. Soňra ýurdumyzyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň gurulýan desgalar direksiýasynyň ýol başçy Uradow hormatly prezidentimizi bir ýerde gurulýan çağalar sagaldyş dikeldiş merkeziniň toplamynyň şekil taslamalary, şeýle hem bina edilýän durmuş we beýleki maksatly desgalaryň taslamalary bilen tanıştyrdy. Şekil taslamalaryna Ahal vilayatynyň çağalar sagaldyş dikeldiş merkeziniň durmuş binasy, taglyk nokady, onuň otoglarynyň içki görnüşleri, 2 gatly 20 orunluk awtoduralga we onuň ýerleşik ýeri görkezildi. Şeýle hem hormatly prezidentimize Ahal vilayatynyň taryhy we ülkeni öwrenş muzeýiniň şekil taslamary görkezildi. Taslama ödüjiler onuň binasynyň taslamasyny halkymyzyň gadymy taryhy ýadygarlyklarynyň ataryna munasyp orny ýelýän pardepýanyň misalyny taýýarlapdyrlar. Şeýle hem hormatly prezidentimiziň garamagyna beýikligi 115 metrden ibaret boljak baýdyk sütüniň ýol ulug düzümine degişli düzümleriň şol sanyna guruljak durulgalaryň şekil taslamary kötürlenildi. Hormatly prezidentimiz görkezlen şekil taslamalaryny makullap, olar durumşa geçirilende ýokary ýeliň öpsün edilmeligine aýratyn ünsçekdi. Ahal vilayatynyň täze merkeziniň gurulşy üçin bölünip berilen ýerler, şol sanyna olaryň ekologiýa ýagdaýy, seismik durnuklygy hemde beýleki degişli görkezleri alymlar tarapyndan içgin öwrenildi. Bu ýerde dürli maksatly binalaryň gurulşy batyl depkinlerde alınıp barlýar. Baş meýilnama laýyklykda bu ýerde döwlet çerkem bina ediler. Hormatly prezidentimiz şeýle hem Ahal vilayatynyň täze döwrewat merkezine guruljak dürli pugdoklarda degişli idara binalarynyň şekil taslamalary bilen tanışdy. Şeýle hem bu ýerde Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň ýol başçy Hudaýberdiýew hormatly prezidentimize baş meýilnama laýyklykda guruljak binalaryň içki bedek terişleriniň şekil taslamalaryny görkezdi. Hormatly prezidentimiz görkezlen şekil taslamalary bilen içgin tanışyp, käbir belliklerini we düzelçlerini gerdi. Milli liderimiz gurulşyk işleriniň ýokary ýerine öpsün etmegiň, desgalaryň potrotçylaryna we buyurjylaryna bildirilýän üýtgöňsiz talapdygyny belledi. Döwlet başçylygymyz bular barada aýtmak bilen bu ýurda geçirilýän işleri hemişe bir gözükçülükde taklamagy tapşyrdy. 20 çörli şäher gurulşyk taslamalarynyň durumşa geçirilmegi, sebitleri sinagatlaşdyrmak, milli ykdysadyetimizi diversifikasiýalaşdyrmak, hususy ulgamy ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokallandyrmak boýunça wezipeler çözmäge ýardam eder. Şunun bilen baglykda milli liderimiz ekologiýaly möhüm ähmiýetli meselelerini çekdi. Ahal vilayatynyň täze döwrewat merkezi Köpetdagyň etegindäki ajaýyp ýerde gurulýar. Şu tebigi gözelligi saklap galmak üçin ýaşyl tehnologiýalary giňden ulanmak zerurdyr. Hormatly prezidentimiz ilatyň ähli amatlyklaryň köýlerini görüp ýaşamagy, netijeli işlemegi we okamagy, göwnüjay din jalmagy, sport we dürüjlük bilen meşgullanmak üçin ähli mümkinçilikleriň üpsün edilmegi bilen baglykda tanly tehnologiýalaryň we intellektual ulgamlaryň esasyna kadaly şäher giňişleriniň döredilmeginiň esasy ýörelge boljakdygyny belledi. Akıllı şekerin konsepsiýasynyň ýöňdebarjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň we internet serişleriniň sazyşygyna esaslanýanyny bellemek gerek. Olaryň kömegi bilen şäher düzümleriniň we gulluklarynyň dolandyrylmagyny, ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hassa ýokallandyrylmagyny üpsün edýän bütegi ekologiýa ulgamy döredilýär. Bu konsepsiýa tutuş ulgamlary özüne birleşdirýär. Hormatly prezidentimiz Ahal vilayatynyň täze döwrewat merkeziniň şäher medeniýeti babatda hemde ekologiýa nukdaýy nazaryndan nusgulyk bolmalydygyny belläp, vilayet merkeziniň gurulşygyna täsir tehnologiýalary, know-howlary, sany ulgamy, ýöňdebarjy tejribäni peýdalanmak boýunça degişli teklifleriň üstünde işlemegi tapşyrdy. Şeýlelikde mehriban arkadagymyzyň taýsyz tagallalary bilen ýakyn wagtda gojaman Köpetdagyň etegine ähli şertleri bolan lurdap duran täze döwrewap ajaýyp şäher dörer. Ol bolsa bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, watanymyzyň ösüşiniň nobatdaky aýdyň nyşany bolup, ähli Türkmenistanlaryň bu ýsanjyny öwürler. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabyň 13-nji tomynyň neşir edilmegi Melelezirmiziň tutuş halkymyda hem dünýäniň ylmy jemgyýetçiligine öz bolşy sowgady boldy. Kitap bilen tanıştyryş däwirleri ýokary uhlentlige betlenýär.
Türkmenistan'ın prezidenti, yurdumuzun Ilimler Akademiyasının akademigi, Luqmançylyk ilimlerinin doktory, professor Gurban Gulberdimuhammedowyň ensiklopediýak işi yurdumuzun baý ösümlük dünýäsi hemem halk luqmançylygynyň gadymy däpleri bilen gyzyklanýan okuwçylaryň giň toporuna niýetlenenler, çykyş edenler melelizirmiň 2009-njy ýylda başyny başlan ilmi işiniň dowamy bolan täze kitabyň aýratyn ähmiýetini bellediler. Bu duýupla ilmi işiň esasyny günnäwir luqmançylygynyň görnükli alimleriniň hemem tebigy dermanxana ýygyderli ýüzlenýän türkmen tebipleriniň nesille geçip gelýän iň gowy tejribesi goýuldy. Kitabyň sahypalaryny ençeme dermanlyk ösümlükleň şol sana belli bir ýerlerde duş gelýän ösümlükleň melhemlik häsiýetleri, olary ilmi we halk luqmançylygyna ulanmagy mümkinçilikleri jekmejek beýan edilýär. Bellenşi ýaly mazmuny boýunça öz boşly ensiklopediýa türkmen topragyny ösýän, asyrlaryň dowamyny dürli keselleri bejermek üçin netijeli ulanylýan ösümlükleň melhemlik häsiýetleri barada bilimleň hazinesi bolup durýar. Tanıştırış dawaralaryna bellenşi ýaly melelizirmiň ilmi işi ýurdumyzyň diňe derman senaty ilmine dälle, eýsem dünýäniň fitoterapiýasyny ösdürmäge de uly goşandyny goşar. Kitap melelizirmiň köp ýyllyk ilmi barlyk işiniň netijesi bolup durýar. Şeýle-de ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary, insanperwer hemem ilim bilim ulgamlary ýaly möhüm ugurlarda gatnaşyklary hem taraplan berkitmek işine hyzmat eder diýip dawara gatnaşylar öz çykyşlaryna bellediler. Hormatly prezidentimiň garaşdyrlyk bagtymyz atly täze kitabynyň tanıştyrşy dawaralaram ýokary uhuletlikde geçirilýär. Hormatly prezidentimiň Türkmenistan paraxaçylyk onaşmaň watyny diýen çoň mazmunly şigarasyna geçýän şu şanly ýylla çapdan çykan kitaby asyrlaryň dowamyny ençeme beýik döwletleri döreden türkmen halkynyň iň täze taryhyna öz boşly syýasatdyr. Melelizirmiň eserine bellenşi ýaly ata-babalarymyzyň hemişe arzu eden 2-nji müňýyllygyň ahyryna döredilen garaşda türkmen döwleti dünýäniň syýasy kartasyna münasip ornu ýelep tutuş adamzada öz şuglasyny saçyp düýübinden täze bagtyar döwrüň başlananyny alamatlandyrdy. Hormatly prezidentimiz kitabynyň sahypalaryna garaşdyrlyk hemem oň göz başlary barada pikir ýöredip, hemme beýik ýeňişleň, üstünlikleň we häzirki Türkmenistanyň barha artýan halkara awreýiniň özünini hut döwlet garaşdyrlygynyň gadanylmagynyň durýanyny nyktaýa. Tanıştyrş dawaralaryna gatnaşylar döwletiň hukuk esaslaryny eýdigderli pogtalandyrmagy hemem jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmagy gönükdirilen ahlasly işler üçin hormatly prezidentimize hoşçalyklaryny beýan edýärler. Şoň Maliýe we Ykdysadyýat ministrliginiň onlaýn görnüşde Türkmenistan Ýewropa Birleşigi Bilelikdäki komitetiniň 20-nji mejlisi geçirildi. Oňa ýurdumyzyň we Ýewropa Birleşiginiň degişli hünär ugurlarynyň, iş ortaporlarynyň ýolbaşlary hemem wekilleri gatnaşdylar. Özara hereketleriň ýokary derejesini bellemek bilen taraplar Türkmenistanyň we Ýewropa Birleşiginiň arasyna hyzmatdaşlygyny ösdürmek hemde pogtalandyrylmagy bilen bagly meseleleriň giň toplumyny aral maslahatlaşdylar. Siyasi diplomasi gepleşikler hemde parlamentary gatnaşyklarynyň şol sany sewda ykdysady özara hereketleriň hasy işçileşdirilmeginiň zerurlygy bellenildi. Taraplar şeýlede ýokary derejedäki özara gatnaşyklaryň ýygjanlaşmagynyň derwagtlygyny aýratyn bellep geçdiler. İki taraplan hemde köp taraplaryň esasly hususana Bilelikdäki komitetiň parlamentary adam hukuklary boýunça daşary siýasat idaralarynyň arasyndaky duşuklaryň hemde hyzmatdaşlygyň aýratyn alan ugurlar boýunça gatnaşyklaryň şol sany Merkezi Aziýa, Ýewropa Birleşigi derejesindäki sewitary özara hereketleriň ýygyderlik häsiýeti ýedigi beýan edildi. Sewda, energetika, uly kommunikasiýalar hemde ýokary tehnologiýalar ýaly ulgamlarda hyzmatdaşlygy işçileşdirmegiň mümkinçilikleri aral maslahatlaşyldy. Şeýle-de ekologiýa, bilim, saglyk goraş hemde owu hojulyk ulgamlaryna Bilelikdäki maksatnamalaryň we taslamalaryň durmuşa geçirilişine seredilip geçildi. Türkmenistanyň Şwitsariýa Konfederasiýasyna ilçihanasyna başlanýagy bilen Türkmenistanyň Sewda Senagat idarasynyň hemde Şwitsariýa Konfederasiýasynyň garaşy döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlaryň Gruziýanyň birleşen Sewda idarasynyň arasynda gönü video aratmaşyk ulgam arkaly işewelik forum guruldy. Forumyň esasy maksady Türkmenistanyň hemde Şwitsariýanyň taraplaryň hyzmatdaşlygynyň mümkinçilikleriniň durmuşa geçirilmeginden şol sany sewda ykdysady gatnaşyklary ösdürmegiň täze çözgüçleriniň we çemeleşmeleriniň işlenip düzülmeginden ibaratdyr. Şäher gatnaşylar döwlet idaralarynyň hemde kompaniýalaryň wekilleriniň iki taraplaryň ykdysady hemde işewelik işçiligini, ykdysadyýatyň ileri tutulýan ugurlaryny aral maslahatlaşmagy we oňa fin etmäge, sewda maýy oýunlar hemde ykdysady ösüşler üçin döredilen şertler bilen tanışmaga mümkinçilik aldylar.
Formatnajylaryň beýleşleri ýaly bu çäre iki ýurdun arasynda uzak möhletlerini we özara behwitli esasda durmuşa geçirilýän hazmatdaşlygyň putulandyrylmagyny hemde giňeldilmegine güýçli itergi berer. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary, Daşary işler ministri, Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we owajalyk guramasynyň Sewitleýin edarasynyň ýolbaşçysy bilen göni video aragatnaşyk ulgamy arkaly duşuk geçirdi. Duşuň barşynda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we owajalyk guramasy bilen özara hereketleriniň esasy urlaryna seredilip geçildi. Taraplar bilelikdäki taslamalaryň hemde maksatnamalaryň işlenip düzülmegi we olaryň dowlu derejede durmuşa geçirilmegi babatynda pikirler alışdylar. Şoň Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty we mejlisi Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşi jemgyýetçilik guramalary bilen birlikde hormatly prezidentimiziň oňyn betaraplygy, parahatçylykly ösüş ýörelgilerini halkara hyzmatdaşlygyna esaslanýan daşary syýasat ugry atly maslahat geçirildi. Gahryman arkadagymyzyň başlangyjy bilen yglan edilen Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watanly ýerinde parahatçylyk söýjülik, hoşniýetli goňşulyk we giň özara behwitli hyzmatdaşlyk syýasatyny amala aşyrmak bilen garaşdyry beýtarap Türkmenistan dünýä döwletleri bilen netijeli gatnaşyklaryny iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde, şol sany awraýly sewit we halkary guramalarynyň we düzümleriniň şäklerini üstünlikli ötürýär. Türkmenistan dünýä sewit döwletleri bilen hoşniýetli goňşulyk we deň hukukly gatnaşyklary ýola goýdy. Çykyş edenler sewitde parahatçylyk we hukuklygy saklamak we üpçün etmek, hoşniýetli goňşulyk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýygydarly ösdürmek, garaşdy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň daşary syýasatynyň esasy maksatlarynyň biri bolup durýanlygy barada giňişleýin durup geçdiler. Halkara hyzmatdaşlygynyň netijeli ýollaryny we ugurlaryny emele getirmek, ulug diplomatiýatyny ösdürmek babatda netijeli çemeleşmeleri işläp taýýarlamakda Türkmenistanyň eýleýän orny halkara jemgyýetçiligine ulug gyzyklanma döretýär. Birleşen Milletler Guramasyny hormatly prezidentimiziň häzirki döwrüň mühim meselelerini çözmäge gönükdirilen netijeli başlangyçlary hemişe bir agzdan gollawa eýe bolýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 71-nji sessiýasynda Türkmenistanyň teklibi bilen her ýylyň 12-nji dekabryny halkara beýtaraplyk günni ýylan etmek barada rezolýusiýanyň bir agzdan kabul edilmegi, şeýle-de hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýyllap ýylan etmek hakynda kararnamanyň kabul edilmegem. Türkmenistanyň halkara awraýynyň ýokardygynyň aýdyň subutnamasydyr diýip çykyşlarda uly ruhletlik bilen bellenli. Maslagda gatnaşanlar berqarar watanymyzyň awraýyny ýer ýüzüne belentden belende galdyrýan hormatly prezidentimiziň belent başynyň aman, röwşen ömrüniň uzak, ýylyurt behwitli, döwlet ähmiýetli işleriniň ruwaçlyklary wetlenmegini arzu etdiler. Ýurdumyzda owasena toplumny ösdürmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu wezipeler Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş yksaty taýdan ösdürmek maksatnamasyna da öz beýany tapýar. Bu babatda güneşli diýarymyzda durmuşa geçirilen işler bellenmäge münasipdir. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe melelizmimiziň döredýän giň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanýan Daşary vilayatynyň edermen bagdaýhanlary geljek ýylyň hasyly üçin ekilen güýlük bugdaýlary ýydak etmekde tutan ýary zähmet çekýärler. Ýurdumynyň ähli vilayatlaryna bolşaly Daşary vilayatyna da hormatlar kadamydan ak patasy bilen bagdalga berilen güýlük bugdaýyň ekisinde işler ýokary derejede alınıp barly. Ekrançylyk meýdanlaryny geljek ýylyň hasyly üçin güýlük bugdaýyň ekisine taýýarlamak bilen baglykda öz watyna geçirilen agratsenik etýärler, owa hojuruna daxily ähli düdümleriň sağlaşlyk hem utgoşly hereketleri yerli toprak howa şertlerine laýyk gelýän kuwwatly tehnikalaryň giýje gündüziň dowamyna bökdönşsiz işledilmegi netijesinde günnülük görkejiler barka artdyrly. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna Daşary vilayatynyň gallaçy bagdaýhanlary bugdaýdan bol hasyl almakly maksat edinýärler. Möhüm mövsimiň aýgatly günlerine vilayatyň ekin meýdanlaryna owa hojuluk tehnikalarynyň we gurallarynyň bökdönşsiz işi üpçün edildi. Bar bolan tehnikalaryň güýjünden dowly peýdalanmak, olaryň saat işledilmegini üpçün etmek üçin ähli etraplaryň tehniki hyzmat ediş karhanalary toplumlaryň işleri utgoşukly alyp bardylar. Ekşi gyýtga möhletlerde guramaşylykly geçirmek üçin iş toporlarynyň ýüzlerçesiniň döredilmegi, olaryň ähli zerur enjanlary we serişdeler bilen üpçün edilmegi öz netijesini berdi. Şu ýyl vilayatda tokumçylyk işini düýpli gowlandyrmak, oňa almesasa çemeleşmek babatyna netijeli işler alınıp barly. Şu ýyl güýlük bugdaýyň ekisi üçin ýeterlik mukdarda ýokary hili tokum taýýarlandy.
yer eýeleri hemde olaryň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan idara kärhanalaryň hünärmenleri iş üstünde bolup buğday ekişi bilen bagly her bir işiň ýokary hil derejesine berja edilmegini gazandylar. Möhüm mewsümde vilayet owa hojalyk önümçilik birleşiginiň hemde oň etraplardaky kärhanalaryň ähli düzümleri sağlaşly hereket etdiler. Yerlerde döredilen göçme awatlaýyş mehaniki toporlar giýje günýüzüň dowamynda mehanizatorlara toplumlaryň hyzmatlary amala aşyrdylar. Güýt patlanan sahawatly günlerine buğday ekişine gatnaşýan mehanizatorlaryň beýleki owa hojalygyna dahilli düzümleriň işgärleri üçin zerur durmuş şertler döredildi. Bu wasa olaryň önürjilikli işlemeklerini gündelik tawşyryklaryny has artyk bilen ýerine ýetirmeklerini üpçün etdi. Häzirki wagtda qadaly göwürşalynan meýdanlarda ýaş maýsalara ýydyk etmek işlerem göwnüjay anyp barlýar. Şu günler aňyrsyna göz etmeýän ýaşyl maýsaly meýdanlarda zarypçy dähmet barhara başlanýar. Akinleri ýydyk etmeýän ýürüte meýnamasyna laýyklykda olary iýmitlendirmek, ziýankeşlerden gorumak çäleri üstünlikli anyp barlýar. Mehraban arkadamlyň daşary ýurtlardan alyp berýän kuwatly tehnikalary, owa hojalyk gurallary güýdüň häzirki amatly günlerine netijeli peýdalanýar. Şu ýerde vilayetde her ýyly gallanyň bereketli hasylyny kemale getirmegiň kämil tejribesine eýe bolan ýer ýylarynyň hatalarynyň barha artýanyny bellemek möhümdir. Olar milli tejribeleri alman we tehnikanyň soňky gazananlary bilen ygtybary goşduryp, maýsaly meýdanlara göwnüjay ýydyk etmegiň usullaryny ören gowy Owa sanagat toplumuna häzirki durmuşa geçirilýän işler bu wagtda täze sekretler tarapyndan oralnýan anonsutnamasydyr. Daşary vilayetiniň gallaçy owa hojulukçylary döredilýän iş şertleri we mümkinçilikler üçin hormatlar hadamda alkyş sözlerini aýdýarlar. Diyarımızın telekeçileri milli iqtisadiyetimizi östürmäge münasip goşunt goşup durly podoklarda netijeli işleri alyp barýarlar. Balqana we Şäkernäke batly gadam hususy kärhanasam önürýän önümleriň görnüşlerini artdyrýar. Gahryman arkadamyzyň hususy ulgamy östürmäge berýän himayet gollawlarynyň ruhlanyp zähmet çekýän batly gadam hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda Türkmenistan parahatçylyk we anajman watany ýylynyň ruhuny münasip işleri bitirmeň höttesinden gelýärler. Kärhananyň bölümlerine oturdulan täze innowasion tehnologiýalar ýagny paýta süýmünden ýüplüge girjem, taýýar ýüplükler boýamaga niýetlenen. Hemem jorap örji enjanlar daşary ýurtlardan satyn alynıp gurnalypdyr. Hemem olaryň sady we kadaly işlemegi üçin edilýär. Hususy kärhananyň Şwetsariýanyň we Ýaponiýanyň öňdebarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilen ýüplük önümçilik bölümine zähmet çekýän hünärmenleriň ergensiz tagallarlary netijesinden her günne 13,5 tonna goly ýokary hili ýüplük taýýarlamak baradaky meýilnama üstünlikli ýerine ýetirilýär. Kärhanada öndürilen ýüplükleriň agrymly böleginiň daşarky bazarlara uğradylýany aýratyn bellenilmegi münasipdir. Hususy kärhana boýunça şu ýylyň başyndan bäri 3707 tonna ýüplügiň daşary bazarlara uğradylanyny hassa boýsandyrjydyr. Hususy kärhananyň ýüplük boýagy hemem jorap önümçilik bölümlerine işler talaba laýyk alınıp barlýar. Germaniýadan satyn alynan enjamlar bilen öpçün edilen boýag bölüminden her günne durly renklere boýalýan ýüplükleriň umumy möçberi 5 tonnadan geçýär. Italiýadan satyn alynan enjamlar bilen öpçün edilen jorap önümçilik bölümine bolsa her günne müňlerçe jüwit jorap taýýarlanylýar. Hususy kärhana boýunça şu ýylyň başyndan bäri 13.649.000 jorap jüwitler öndürilip sarp edijilere ýetirildi. Türkmenistan parahatçylyk we anajman watany ýylyny ýokary zähmet üstünliklerine besleýän hususy kärhananyň hünärmenleri ýurdumyzda telekeçilik ulgamyny östürmäge giň mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadamyza hoşallyklaryny bildirip ruh bilen zähmet çekýärler. Ýurdumyzda telekeçilik ulgamynyň barha ösýän döwrüne hususy kärhanalarda yerli çegmalar gaýtadan işläp onun durly podoklary zerur bolan önümleri öndürmek işlerim talaba laýyk ýola goýulýar. Döwlete dahily däl podogy ösürmek barada hormatly prezidentimizin öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde degişli işleň alınıp barylmagy gowunarjydyr. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne telekeçilik işlerini giňden ýaýbanlandyrmak we bu ulgamy ösürmek boýunça üstünlikli amala aşyrylýan işler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrlarynyň biri bolup durýar. Beýleki işlerde gojur gaýratly zähmet çekýän işur telekeçiler içerki bazarlarymyzy durly haritleri bilen doldurmak işlerine münasip goşunt goşmak bilen önümçiligiň dokmy, owa hojulugy hemem başga-da bir näçe podoklary ýaly iqtisadiýetimiziň möhüm podoklaryna maksady okulny işleri alyp barýarlar. Mar Şäkernäke 3 nesile dowam et hususy
kärhanasyna da yerli çegmal bolan polipropilen gaýtadan işlemek hem onun dürli ölçegdäki ýüplükleri taýýarlamak we haltalyk matalar dokumak işleri gurumçylykla alınıp berliýär. Kärhananyň ähli bölümleri dünýäniň ötün döwletleriniň belli kompaniýalarynyň kuwatly enjamlary bilen üpçün edildi. Kärhananyň öndürjükli işlemek üçin gerek bolan polipropilen çegmaly Türkmen we şäherindäki nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumundan getirilýär. Polipropilen çegmaly ilki bilen belli bir derejede gyzdyrylyp soňra eredilýär. Oň düzümine gün şöklesinden goruju, kimik berkedici we renk berji goşunylar goşulyp dürli ölçegdäki ýüplükler taýýarlanylýar. Awtomatik usulla dolandyrylýan bu kämil tehnologiýaly enjamlaryň bir gece unydyň dowamyna 8 tonna ýokary hili ýüplükler öndürmäge mümkinçiligi bar. Bu enjamlaryň sağlaşykly işlemegine kärhananyň tejribeli hünärmenler tarapyndan gözegçilik edilýär. Kärhanada öndürilýän ýüplükler tegeklere saralandan soň olar dokma bölümine geçirilýär. Türkmenistan parahatçylyk we ananşmaň watany ýylynda bu öňde barjy kärhananyň dokma bölüminde işler göwnüjä ýoly goýulýar. Hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçilik gollamak barada edýän aladalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän kärhananyň işçileri ýüplüklerden polipropilen matasyny dokumakda joşguny zähmet çekýärler. Öndürjülik kuwaty ýokary bolan bu husus kärhananyň işçileri telekeçilik işlerine uly golluw berýän mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şonu 20-nji oktyarda saat 20-den 22-nji oktyarda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetini ötkäpdirän bulusly hawa gün ortagyny ordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 5-10 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine azken bulutly hawa gün ordan telesi günde 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ötkäpdirän bulusly hawa Demiraz gün ordan telesi günde 7-12 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýly bolar. Lewap vilayetini ötkäpdirän bulusly hawa Demiraz gün ordan telesi günde 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 1-6 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Daşan vilayetine azken bulusly hawa gün ortagyna tardan telesi günde 7-12 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus içinde maýl, gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulusly hawa gün ordan telesi günde 8-10 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 4-6 gradus, gündüzine 14-16 gradus maýly bolar. Ýurdumyzyň çok säräýiniň 20-sine magnit hadisesiniň goşak tesirli bolmagyna garaşdy. Eziz watandaşlar, göz paslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ötgeýänini nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedene getirip bileýjek oňuýsy tesirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk-berje etseňiz, ýylan eslenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne aty watanmy Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.